Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly aýdym saatçylar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüne, halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna, gahrman arka dağımyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň saýasynda türkmen milli medeniyetimiz, milli aýdymsa sunwatymyz dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Türkmeniň milli medeniyetini, milli aýdymsa sunwatyny Halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde bize döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka dağımyza, arka dağly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýas. Gahrman arka dağımyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary wesensin. Mehriban illetler, hormatly aýdym saatçylar. Mehriban enilenmedi, türkmen gelini ýylanmady. Halkara zenanlar güni 8 mart bayramçylygy bilen tüýsüremizden gutlaýarys. Bayramymyz gutly bolsun, türkmen zenanlarymyz. Ine şeýle ýagşy arzuwlar bilen, halipalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň täsany başlaýarys. Gepleşigimiziň bu goýdak sanyny türkmen bagşylyk sunwaty barada, halipa şähertlik ýoly barada, hemde türkmen gelini ýylanmady wasp edýän ajaýyp aýdymlar barada gyzykly aýdym saat söhbetleşigimizi size ýetirýär. Gepleşigimiziň bugünkü mehmanlary bilen sizi tanış edýin. Maýa Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagşylyk sunwaty kafedrasynyň ulumolmy Magtumulyw öz şähertleri bilen mehmançylykda. Şähertleri bilen tanışdyrsak, Maýa Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagşylyk hünäriniň 3-nji ýyl talebi Süleyman Toýluýew mehmançylykda. Şeýle-de Maýa Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagşylyk hünäriniň 1-nji ýyl talebi Güýsberdi Gulf mehmançylykda. Halipa Bagtyar talipler gepleşigimizde siz hoş gördük. Magtumul Halipa söhbetleşigimiz siz bilen dowam edäýin. Gahrman arka dağımyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň taýyatynda Halipa şähertlik ýoluny ösdürmäge ähli mümkinçilikler döredip berildi. Siz hem şol dogrusyny hemde bir özüňiziň sunwat ýoluny gelişiňiz barada, ilkinji halipalaryňyz barada söhbetleşigimiz dowam edäýin. Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyny zähmet çekýäs öz taliplerimize, halipalarymyzyň bize miras goýup giden aýdymlaryny öwredýäs. Özüm barada aýtsam, men ilkinji halipam öz aýdym sada sunwady gelişim 5 ýaşymdan öz kakam İreli Magtumulyewden bir näçe aýdym sadalary öwrendim. Soňra Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuýardym. Maýa Kuliýew adyna Türkmen Konserwatoriýamyzda Türkmenistanyň halk artisti Nuriyat Bayramowda okudum. Halipam boldy, men 5 ýyl halipadan kändatlar öwrendim. Oňdaşyndan halipamyz Oranebet Döwlet Nazarowdan bir näçe aýdymlar öwrendim. Türkmenistanyň halk artisti Şemşat Hojaýewa halipanyň ýany okap beren döwürlerimiz ýanyna baryp halipalardan öwrenirdik. Halipalarymyzyň bize miras goýup giden aýdym saatlaryny halipalar bize öwrederdiler. O inçelik bilen aýdym sadam daşyndan şu uly bilen kiçi bilen näil guruluşmagy halipalar öwrederdiler. Ona toýlara baraňyzda, o uly dawralarda, konsertlerde aýdym aýdanda näil aýtmaly, näil oturmaly. O halipalar kändat öwretdi bize. Bize mine şol halipalardan öwrenen aýdym saatlarymyzy öz taliplerime öwredýän. Sağ olun Halipa, bir sunwat ýoluny gelişiňiz barada, bir halipa şähertlik ýoly barada ajaýyp gurulmaňyzy berdiňiz. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine bir siziň ýerine ýetirmeňizi ajaýyp aýdymlardan birini dinleýälen. Başdan häzir men Hanel Annamrat halipam sadyna Mollany Pözüň sözüni ýarsaňa diýip aýdym aýtyp berýän. Başdan Halipa. Madam sana niyet yere bol devran ya
Hon bir toti bilbiley bil oşormi sönüne ol keyik kencerenel kılmır termaniyone ol nefes mıdam ister aşırıp yoran yatana zalim kurban ol nefes mıdam ister aşırıp yoran yatana Sağ olun Halipa, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin sesiňiz mundan öýlekde benetdi ýanlanmagyny arzu edýäs. Mawtumul Halipa, Maýkuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bagşylyk günär boýunça bir talip biri günär tapagyndan sapak görýänizde. Indi ýurdumyzda geçirilýän her bir toýdur bayramlarynda öz şagirdleriňiz bilen täze aýdymlary, täze sallary halkymyza ýetirýänizde. Şolar dogrusynda gepleşigimiz dowam edäri. Baba, ne biz öz sungoda hocamızda öz taliplerimiz ondan ne bağışma oğlumlar var bizde. Ne Türkmenistan'ın halk artisti Şemşat Hocay ve Halipa. Türkmenistan'ın atqadanan bağıştığı Garet Sarip, o Türkmenistan'ın atqadanan bağıştığı Kervan Yoğbatar, Türkmenistan'ın halk bağıştığı Recep Durdu Begencip, Halipa'nın arasında yaşma oğlumlarım o Ahmet Çekyana, Mehri Hocay ve Meylis Hoçmuradov, şular Halipa'lar bilen burayla berişip, emmemiz Ahmet Çekyat ağzı bolup, sonra da hocamızda, bizde baş kafedramızda bir näçe talipler we oğlan gyýdylar. Olar biri-birinden zehinli, bir gedek gorkoýda alýan we bizim sonra da hocamızda Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda 5 vilayetimiziň her ýolundan bagşylyk ýolundan gelýän talipler we oňa da ýanky adyny adap geçen oğlanlarymyz hemmesi halipalar bilerlikde şu taliplere öz ýollaryndan halipalan miras goýup giden aýdymlaryny öwredýär. Mahtumul Pragyň sözlerini halipalan aýdan-aýdymly öwredýär. Sadyny täzeden işläp taliplerimize ýetirýär. Onuň toýdur dawralarymyzda taliplerimiz bilen bilelikde üç ansambl topar bolup halipalar, talipler topar bolup bilelikde ýurdumyzyň ulu dawralarynda toýlarda çykyş edýär. Oň daşyndan öz Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda, şonu odajamyzda, bizim baş kafedramyzda oğlanlardan düzülen ansambl toparmyz var. Oňa Meylis Hoçmuradov ýolbaşçylyk edýär. Oň daşyndan gyýlar topary düzülen oňa ýolbaşçylyk edýän Türkmenistan halk artisti Şemşat Hocay we Halipa ýa muhamça aýdymlary, döwürmizi, gahrman arkadar gahrman serdarymyzy, ýurdumyzy, watanymyzy wasp edýän aýdymlary, täze aýdymlary gyýlar toparyna, oğlanlar toparyna öwredýärler. Sağ olun Halipa, mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine bir öz şagirdleriňiziň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar diňläýäliň. Başlyna. Türkü okkasi yaydır birbirini, yaydır birbirini. Kaddı diva yüzü nurdan döküleyi, görsen cemalini aydır birbirini, aydır birbirini. Mihman gelse elli yüzü basılmaz, gevurası darlı, gevunu kızılmaz, gevunu kızılmaz. Sofra
yar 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 ilk yetilme Avulun ıkbali baydır bibini baydır bibini Ay periler peykeri cennetin hürri cennetin hürri dünyada yağsın yağsılan biri yağsılan biri Oldur öldürücü zülfünün tarihi Barsan o toğuna zaydır birbirini zaydır birbirini Aydar Devlet Mehmet bardım öyüne baryan öyüne Hayran kalım kamatına boyunay Şonun yüzüne Aymağıtım şırvan diler yar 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 Aslı boyunay Eden iyisi zayvey zaydır bibini zaydır bibini Aymağıtım şırvan diler Asli soyuna Görsen cemalini Aydır bibini Aydır bibini Hey gözlerim senin sana gelinne bir satmalayni alayın dök duanım garayın gözlerim içinne sen otur sen otur Kesbedel buağı dünyanın bar kıydı sana sadığı sadığa Nungıyla denmez mi ay Hep asım olun uyan Yatmayan o hallerdidir Çesmimin kölünü kalkılap gider Gelidir Yasıl vasfın ölüyüm Arı vasfı asım garimi Gül
olur kimin yarıdır yol yürüsem gözlerimin dälidir ey dälidir qadamından çıkanı maraley kakley ha olur kimin yarıdır yol yürüsem gözlerimin dälidir ey dälidir qadamından çıkanı tollum senin Sağ olun halipa, bir talip şähertleriniň ýerine ýetirip bermegine ajaýyp aýdymlar dinledik. Halipa berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüne halkara parahatçylyk we anançmak geline gahrman arkadamyň arkadaly gahrman serdarymyň saýatyna türkmen milli medeniýetimizde, milli aýdymsal sunwatymyzda ösdürmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berildi. Şol dogrusyna ýürek goýsanjyňyzy halkymyza ýetirsek hemde halkara denanlar güni bir 8 mart bayramçylygy bilen mehruwan enelenmedi, gelin gyldanmady, gutluk sözleňidi aýdyp berýärsiňiz. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyz bizim medeniýet sunwat işgärlerini goýan sarpady gaçy uly aňyrdan gelýän halipalan ýollaryny öwretmäne bize uly mümkinçilikleri gaçy uly şertler döretip berdi. Şular ýaly uly mümkinçilikleri döretip beren gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdýan gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun tutýan tutumly işleri elime damawra başlygy betlensin. Şu pursatdan peýdalanyp ähli denanlarymyzy, kümüşdaşly enelerimizi, gelin gyllarymyzy halkara denanlar güni bilen 8 mart bayram bilen tüýsüregimden gutlaýan. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Mehriban türkmen gelin gyllarymyz. Sağ olun halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sesiňiz mundan eýlekde belentde ýanglanmagyny arzu edýäs. Sağ olun. Aman gel aman bar kurusu birbirini bäteyler görüşümden gitti gönlüme guman gel uman aşığını gözü görse näleyler arasar köllü yümene bir arasar feyle gelmene bir arasar dehan gülmene aşığını gözü görse faleyler hal var birinin yanağına vah min var birisinin şehtu şeker aytıl var zak edin bulverse yaleyler bayram şahirona nädi fenadir gelar bir
Senin aşırın hödi avazi ravar İki fikir yeline bir hıgıylir gelgıyır Üçü de bir kişini dost eyler Ha Ha İki fikir yeline bir hıgıylir gelgıyır Üçü de bir kişinin dost eyler yad eyler boyları Süleyman gepleşigimiz siz bilen dowam edäýeli. Size Maýkuly adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bagyş günär boýunça bir Magtumul Halipadan bir öz günär sapagyny alýaňy täze aýdymlary işleýäňiz. Hemde sizem öz sungat ýoluna gelişiňiz barada ilkinji halipalaryňyz barada gepleşigimiz dowam edäýeli. Başlyna kerwan şu ilki bilen aş gepleşiňizde çağıran üçin köp sag bolsun aýtýansyda. Maýkuly adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 3-nji ýyl talyp bolup okuýar. Halipalaryň ýa bellek geçýäli bir näçe dürli ýollardan, halipalardan aýdymlary öwrenýär. Şu çağalykdanam aýdym saada höwesimiz boldy bir meýesser etdi şu Maýkuly adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuýarmagy. Şondan merde de näme halipalardan Magtum bolimdan hünär muallim bir näçe mukam kompozitorlaryň döreden aýdymlaryny hemde de miras galan halk aýdymlaryny muallimlerimiz öwredýär. Men çağalykda şu aýdym sahanyna sungatda bolan höwes döretde onu Türkmenistanyň atgazanan artisti Xan Megnur Tağan hemde Nur Muhammed Qariýewiň hemde bir näçe halipalardan kan aýdymlar öwrendik. Balkan welaýat ýöretis sungat mekdebine girdik. Şo taýda halipalardan bir näçe aýdymlar öwrendik. Şondan soň näme Maýkuly adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuýardyk. Magtum muallim, hünär muallim bir näçe aýdymlar öwrendik. Nesip bolsa şu Türkmenistan döwletinde bir näçe toýlarda, bayramlarda aýdym aýtyp halka hedil berer diýip inandyrýar. Mümkin bolsa şu gepleşmemiň şu ýerine bir aýdym aýtyp beräýin. Başlyna. Barmamazan havarım mir Aslı gerçek bir oğluna Barmamazan havarım mir Mamazana ömür versin Gör oğlu vegey hödüm alfen Benim bilen o devran tırfip Barmamazaney havarım mir Çünkü itiqadım vallahi Ayene birer ben yutullah Barmamazan havarım
aman neli deyirler bize namım yaşın yetsin yüze ay mutlu kadim dedim bize varmamazam havarım vah ağıtım hadim dedim size varmamazam havarımdır varmamazam ey havarımdır hey. Süleyman, sağ ol, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Süleyman, türkmen bagşylyk sunwatyny bir näçe ýollar barda, akal ýoly, damana ýoly, salarsark ýoly, ýomut göklüň ýoly, ärsary ýol, çowdur ýoly, ýa bir näçe ýollara bölünýär. Her ýoluň özüniň bir usat halypalary bolanna, sizem şu bagşylyk sunwatynyňky ýollar dogrusyny hem de özüňiz bir haýsy ýolu, has bir ýekkin edýäňiz haýsy ýollan aýdymlary ýerine ýetirýäňiz, şolar dogrusyna gepleşigimiz dowam edäýin. Başlygyna kerwan men ilki ýan gaýtşym ýaly Türkmenistanyň atgazanan artist Hanmeg Nurtaganowdan nitdimde halipalar bir näçe Nurberdi Golow, Waraýjanow, Molo Çäkliw, Aşyr Mämet Dawud, ýene de bir näçe halipalar bar. Nur Muhammed Garliýew. Halipalaryň hemmesinden de başardygymça şu aýdymlaryny ýazgylardan ýa halipalaryň özünden öwrenýär. Şu bagysçylyk sungat ýoluny esasan ýomut göklüň ýolundan hem de ahal ýolundan halipalaryň öwreden aýdymlary bar da şolaryň ýerine ýetirýär köpçülikde. Sağ olun Süleyman, bir ýollar bardy, ajaýyp gürrüňňiz berdiňiz. Sizem bir öz aýdym aýdýan ýoluňyzdan bir ajaýyp aýdymlaryň birini aýdyp berseňiz, soň gepleşigimiz söhbetdeşik arkada dowam edibereriz. Ne gepleşiň şu ýerine ýene bir aýdym aýdyp beräýin. Baş üstüne Süleyman. Yedi iklim şehrim yarın vereyim Yedi iklim şehrim yarın vereyim Kim getirseyim bilen Ahmet'i 11 hazinamın yarın vereyim Kim getirseyim bilen Ahmet'i Gezdim dünyada ey kömür hoşuna Bilen pervaz ey deniz uşuna Altın zıra tacı deyin başına Kim getirseyin bilen Ahmet'i Aha, bu dünyada koranay ölüm bereyin altın kılıç bileney tan vereyin dörtlü keli bilen ağzıyım vereyin kim getirseyin bilen Ahmet'i Gözül şadirinin yürek ispattayım Murat bilen maksadıma yeteyim Ölünçe ölme behrem edeyim Kim getirseyin bilen
Ahmedi ölünce ölmekler hem edeyin kim getirseyin hus bilen Ahmedi kim getirseyin hus bilen Ahmedi Sağ olun Süleyman, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Bir talip ýüregiňizden gahrman arkadamyda, arkadar gahrman serdarymyda, bir halkymyda bir ýürek guýsanjyňyzy ýetiräýsiňiz. Şu pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarymyda biz ýaş geljek nesiller üçin halipa şagirtlik ýollaryny giňden açyp beren üçin köp sag bolsun maýtýan. Gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, edýän işler rowaj alsyn. Halkara denanlar bayramy bilen enelerimizi, gelin ýyllarymyzy kutlaýan goý olaryň janlary sag bolsun, agly berlik elmedama maşgalalaryna hökm sürsin. Sağ olun Süleyman, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin, beren gyzykly gurrunlaryňyz üçin sesiňiz mundan beýlekde belentden ýanglanmagyny arzu edýäris. Gepleşigimizi bu içerde siz bilen dowam edäýäli. Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Nurberdi Gulowyň çoğlugy hem-de halipamyzyň ýoluny bir dowam edýän şagirtlerinden öz neberesinden sunat ýoluna gelişiňiz barada, ilkinji halipalaryňyz barada gepleşigimiz dowam edäýär. Kerwanda gorwellak geçdiňe meňem aýdym sada bolan höwesem ýaşlygymdan 10 ýaşda aýdym sada başladym. Maňa ilkinji halipalyk eden elime dutar beren öz halipam kuwat berdi. Mediasdan tälim aldym bir näçe ýyl. Ondan soň şöhret berdi, mediasdan tälim aldym. Ondan başgar öz agam arad berdi. Gulufdan atam Nurberdi Gulowyň bir näçe aýdymlaryny, ilçe tintimlerini öwrendim. Soň toýdur bayramlarymyzda döwlet şäherlerini ýerine ýetirip başladym. Ondan soň Balkan welaýat ýürüýt sanat mektebiniň bagtyar tarihi bolmak maňa nesip etdi. Ol ýerde bir näçe halipalardan tälim aldym. Bir näçe halipalar atam Nurberdi Gulowyň aýdymlaryndan ýa beýleki ulu halipalaryň aýdymlaryndan tälim berdiler. Ondan soň Balkan welaýat ýürüýt sanat mektebini tamamlap, Maýa Kuliýew adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi bolmak maňa niýet etdi. Bol ýerde maňa halipalyk edýän Mawtumly halipamma ana şoň elinden aýdymlar inşa sırlaryny öwrenip tälim alýan. Başga da halipalardan tälim alyp köp san halipalaryň aýdymlaryny öwrenýän. Mümkin bolsa gepleşiňiz şu ýerine bir Mawtumly atamyzyň sözlerine öz atam Nurberdi Gulowyň dereden dag saýar diýen türkmen halk aýdymyny aýtyp berýär. Dağlar yerimdi Hıdır epe öl dağayır Ay çekik aydır bilmen şarlığa ödünlağ hayır Ay gücünün kuvatının dünyanın robotunun Ay her kişiň latnane bedalladın bedayere Ay nadananda gülmenim bir kemine kul menim Türkiye aydır bal menem nevda önya hayırı Ay mağtım uli bir ulur
teden halhayırı ay akmağın akıllı deyip titren halhayırı vahey Sağ bolun güýçlerdi, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryň üçin. Güýçlerdi gahrman arkadamyň gahrman serdarymyň saýatyna halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredip berildi. Sizem ýaş bagtyar talipler halipalaryňyzdan aýdymlaryň inçe ýollaryny öwrenýäňiz. Şolar dogrusynda gepleşigimizi dowam edäýäris. Dogry welek geçen kerwen gahrman arkadagy gahrman serdarymyz. Bize şolar ýaly halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde ulu mümkinçilikler döretip berdi. Maýa Kuliwadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyna öz hüner mugallim Magtumul tälim alýan. Ondan daşgary hünerde öwrenen aýdymlarymyzy bagçylyk ansambl toparymyza ýerine ýetirýäs. O toparada Meýis Goşmurat halipa ýol başçylyk edýär. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň şolar ýaly ulu mümkinçilikler döretip beriligi üçin öz atam Nurwerdi Gulufyň birnäçe aýdymlaryny, birnäçe halipalaryň täze aýdymlaryny işläp, öwrenip, halipalar bilen zähmet çekip, toýdur bayramlarymyzda döwlet şäherlerine ýerine ýetirer. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly işlerimden meýlägen rawaj alsyn. Fürsatdan peýdalanyp mehriban enelerimizi, türkmen gelin gyýlarymyzy halkara denanlar güni bilen 8 mart bayramçylygy bilen tüýsüregimden gutlaýaryn. Sağ bolun güýçlerdi, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Kemala Nel bakar her yana gıylar Al yanıklar ala bahar mızhali Bahar fali Bir bakışta oyur hayran gıylar Keste şekerler Vah men yiğitlerdi de şekerlere de şekerler Ne kılsanız kail ferman ağıylar Hedal olur balşi Ay cahan hal bol feşmecek nağşiye Öçmecek nağşi Akıllı kosturak nuran nağıylar Bak ömrümü var ömürlerden hak hali Ömrümüz var ömürlerden tap hali Devrimiz var devrlerden şıp hali Ay arzumasınız dostur ve hali Dostur ve hali Bol fontaşınızda pervan ağıylar
daşyňy dostum we paliye dostum we pal bolson daşyňy perwana gydar perwana gydar Mawtumul Halipa, Bagtyar Talipler gepleşigimize gelip ajaýyp beren gurrunlygyňyz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsunlarymyz aýdýar. Sesiňiz mundan öýläkde belentdi ýanglanmagyny arzu edýär. Bize şular ýaly ajaýyp gepleşikler döretmäge, Halipa şähertlik ýoluny ösdürmäge, döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka dagly gahrman terdarymyza köp sag bolsunlarymyz aýdýar. Gahrman arka dagly gahrman terdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary beslensin. Bursatdan peýdalanyp mehruwan enelerimizi, türkmen gelin gyýlanmyzy, halkara denanlar uny 8 mart bayramçylygy bilen tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Bayramymyz gutly bolsun, mehruwan türkmen denanlarymyz. Ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen halipalar ýoly bilen atdy gepleşigimiziň bu gedek sanynam geçirip gutarýarys. Gepleşigimiziň innik sanlaryny görüşýänçä hoş, sag bolun.